Farhadyň ýygnalyny şol men düýnmeň gün girip aýtdym. Adahada dawatada emmesine aýtdym. Sen meni blog etdi, zaňdylar, zaňyp geçsinler. Ýöne şol iki grup boldy. Pol full gorkak. Adahaňam, dawataňam. Ejesini, bajasyny, himme adyny sikeýndim şonu. Şey diýdim men, onu görüp goýberdi meni bloklady meni. Bilema kim bloklandy. Ýöne şu adahaň içinde öz bir-birine nime berýär bular o. Moderator men bloklady şo taýda gorkup men diňe gorkak diýen şunu. Siz erkek däl, siz gorkak. Siz prosto iki teýmiň arasyny gurlaýaňyz, özüňiz ýüzüňize urulan suratda onu görýäňiz. Bir video çıkarıp inmerkezi matematik doğru yazmany oňoraňyz videoň aşagyna ýorumlary üstüne diktator sözüne el ýazylýa ýa kinaktör sözüne el ýazylýany bileňiz. Ýöne şu dogrusyny aýdyp gelip aýdýan adamlary lişne meni zynýaňyz. Men size lişi primoy soraw bermişim men zyndyňyz. Dur Sultanyňam şeýle maňa agent diýip çykardy, maňa awat diýip çykardy. Men sen tüýdüňde tans oýnamaýan oglan adaha dawaty maksady daşary ýurda gidip şu taýdan parti beýiş alyp şu daşary ýurtdaky demokratiýa döwletlerini gyýgyryp duran ýalakly bolupmy isleýär. Hökümet bize azar vermesin. Biz de hökümete azar vermeli. Serdar Berdimuhamedov prezidentden dowam etsin. Emma biziň işimize garışmasınlar diýilen ýalak hereketler. Edileri doğru, gaty doğru pikir edýän. Eger şol ýalyk däl bolsa da kazan et. Sen ýüzüňe bilet paltala urtular, sen boly kanunlanýar. Bundan bir oyun mu oturup pikir edip göre. Mediýasiýony ýüregim bolan men kelim ýüregim bolsa men kim edýäsin? Ana şolar edip otur. Şu Dur Sultanyň başlygy men diýip beren täjegül anna durdy. Hajif edip otur. Şolar topar edip otur şonu. Eyvallah, eyvallah. Ýüregim bola. Gaty dogry diýen. Adaha dawata da şoň üçin no. Sen dawatany makla oturma. Dewete Murat Kurban men habarlaşyp oturdum. Murat Kurban şu men Murat Kurbanowyň diýemem. Imin noy Abdullahyň ýan men. Imin noy şu topoy. Abdullahyňa boş ber dogonjum. Abdullah uğruny ýoly ýitirdi. Oňa payok bermeli, oňa soğan kartoşka bermeli, düşündiňmi? Şey diýsen.